YouTube Mirasym kanaly. Günahlar var, bu ýagdaýa düşdiler, perişteler aýtjaklar, bular öz goňşularyna eziýet beren adamlar, ine bulan jezasy şudur. Inden bular jahanneme baryp azabyny çekmeler diýip aýtjak diýär. Sen öz goňşuňa eziýet berdiňmi dünýede? Goňşuňam hiç kime dadyny ýetire bilmedi. Ay bolýala goňşudur da diýip geçiripdir, ýa bolmasa dadyny ýetirjegem bolsalar sen ýagdaýyň bolansyň dinlenmäňsiň, goňşy dinlenmäňdir hiç kim. Senin dünýede şey diýip eziýet berip geçip gidipsiň dämi? Onda Hudaý saklasyn, Allah tebarek we taala seni kıyamatda hasawa çekmezden öňünçe sana bir berjek azaby bar. Ulul illa ýakly bolup turan wagtynda sen bir tokga et bolup turjak. Allah saklasyn. Goňşuňyň eziýetinden çekinmeli, tawba etmeli, goňşuň bilen gatnaşmaly. Ondan soň Hazrat Matumul İşan soň kupletinde näme diýär? Aklyň bolsa awır aýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýaşadyn diýär. Azajyk aklyň barmy? Hukman suratda awır aýly kişiniň näme? Ýamanyny örtüp ýaýyň ýaşadyn diýär. Näme diýdi? Munis bolar dilini bilseň waşynyň, waşy haýwanyň dilini bilseň ellekey edebilersiň, öwrenişdirebilersiň, zahmet çek. Hakyna hak eylemegen goňşynyň hem hakyna hak eyleme diýdi. Peygamberimiz sanap berdi. Goňşyň nähil haky wadany. Peygamberimizin özü nähil bolýardy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret edip baranna Medine'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kan azar berip bilmeýärdiler. Emma bir goňşusy bar diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Yahudi goňşusy bar diýär. Şu Yahudi goňşusy günne ýerden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ertip namaza mescide orajak bolany ýoluny tedekleýär diýär. Ýoluny doldurýar diýär hapadan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu tedeklere bulaşsın, mescide bar bilmesin net bilen günne tedegat diýän eken näýanky Yahudi. Peygamberimizden ýankydan sera sap bolup geçip günne mescide gatnap bererken ahir bir gün ýanky Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem turup mescide ýörejek bolup ýanky tedekleri ýok diýär. Baý diýär, bu ýamyň tedegi ýokla näme beýle görünmeýärler diýip sahawalaryny namazdan soň sorat diýär. Sahawalarym bir goňşym madüşde görükde ýaşaýan Yahudi. Nähil ady kimdi diýip Peygamberimizden soradylar, "Wany Peygamberimiz adyna bilemok, ýani bunna bir ýerden barlygyna bildirýärdi. Şonu bilinleşdirip görüňsen, ey bir yaramanyatan beýle bolaýmasyn" diýdi. Sahabalar inne duwalynne yaramaniyat etdi ýanky Yahudi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanky goýuna bardy diýär. Özü Peygamberimize eziýet berip beren, özüm bir Yahudiň biri bolupdyr. Şonda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem goňşyň hakydyr diýip bar soramana bardy diýär. Goňşudyna barıp mülaýimlik edip goňşusyny sorady bolýandy. Şol adam Peygamberimizi görenden gözünden ýaş döküp ağlatdy. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu diýip musulman boldy diýär. Ana hakyna hak eylemegen goňşunyň diýär. Ana ustady Hazrat İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhiniň bir kıssasy bar. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahyň bir goňşusy bar eken. Şu İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahyň goňşusy bir Yahudi adam İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahyň milligine tarap tuğliyedini gurupdyr. Şondan Hazret Anazyndan meýdan eden wagtynda meýdany gönüşe milligine düşerýär etip goýupdyr da. Öýte. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullah da şonu hiç ilik şoňa gaharlanman, hiç peýgamberiň ýerine düşen adamlar da, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýolunyň dost dogry ýören adamlar da hiç ilik şonu gaşyn çıtmanjyk diýär, şonu aýryp diýär, atyp oturar, atar ýerer eken diýär. Ondan bir gün ýanky Yahudi tuwledine girdi, Hazret Anasyna girdi, meýdan edip bolýar. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullah göz düşdi diýär. Eline pil alyp ýankyň tedegini atyp berdi diýär. Öz milligine düşen tedegini. Yahudi geňarly diýär, "Bäh" diýär, "Bu näme? Men tedegimi atyp berdi, ha, bu näme boluş?" diýip barp eretdi diýär. Habarynam ýok, ýörite dendir bunu ýani ýadyna düşen ýok diýär. Hazret Anasynyň İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahyň milligine akyp durandan tedeginden. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullah şonu akytdy diýär, gömdi diýär. Ona birden ýüzüne düşdi diýär, İmam Azamyň ýa goňşusyna seretdi diýär. Hiç gaharlanmadan diýär. Goňşusynyň behdiýe pikirlenip aýtdy diýär. "Ey imam" diýdi, "Näçe ýyl bar sen şey edip berdiň" diýdi. "Ýa şu meni görüp etdiňmi" diýen ýalyk torada. Olam aýtdy diýär, "Men niýe 40 ýyl barna şey edip berdim" diýdi. "Şo sen tedeň alyp, şonu atyp berdim" diýdi. "Sen şunu Hazret Anaň ustadyny gurduň, şo maňa gelip dur, menem 40 ýyl bar şey edip berdim" diýdi.
şoň sabrına, şoň hiç ile gaharlanman şeýdip ýörüşine öz ansab etdi de diýe. Bah sen diniň dost dogry ýol bolmasa, hakyky Hudaý Taaladan gelen din bolmasa beýtmek mümkin nälik musulman boldy diýdi. Birine goýup goňşyňa bir ýaşylyk etmek biziň tuweleme goňşylarymyzda gülýär adamlar da islenik wagt çağıran wagtyň kömege gelip durlar ahyry. Başga ayıplar bardyr elbetde. Yani ayıp barym bolsa bir kömek etdiğin ýagdaýynda özüň ýok wagtyň goňşy planlar desene diýip jaňadan wagtynda ýok diýip duranoklar Hudaýa şükür. Şoň üçin öz goňşyňyň näme hakyna hak eýleme, goňşyňa hiç ilik eziýet berme, gaýtam goňşyň saňa bir eziýet düşýärmiş. Meselem gapyňa, howlyňa muzara düşýärmiş, şemal getirýär, itpit getirýärmiş. Näme bir oň üstüne dawa edip berme diýdi de Hazrat Mahmud Aleyhisselam. Bizim näme öz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýdip şoň almahwanlyk edýän bolsa, bilen Peygamberimizi görele etmeli, öz goňşymyzy näme etmeli, yamanlyk edýän maňa, ziýan etirýän maňa, ýa musur noklaýan hayatdan maň men tarapa näme diýip diýip goňşyň bilen söýüşip durmalar, belki näme geçirimlik edip, mahruwanlyk edip oňşak bolmaly. Ana şonda derece bar. Ondan soň Hazrat Mahmud Aleyhisselam aýtdy, aklyň bolsa awraýly kişiniň yamanını örtüp ýaýyň ýaşadyn diýe. Peygamberlerden başga adamlar näme günahkar. Diňe peygamberler masum. Hudaý tebarek we taala olar günahdan saklanan, olar günah etmeler diýip aýdan Hudaý taala. We öwliýalerde de bar mahfuz diýen bir derece bar. Öwliýalaryň günah edýänlere bar diýe, ýöne günah etse diýe tawba edip öňkünden bek derece alýar diýe de tawba edip. Ama mahfuz bolan öwliýalar bar, goralyp hiç ile günah etmäge, günah edibiler. Ýöne Hudaý Taala goraýar diýdi. Olar peygamberler ýaly maksum däl. Ondan hemme adam näme günahı bar peygamberlerden, öwliýalardan başga günah bar dämi? Howa yamanyň bar dämi? Onda adamyň yamanyny ört diýe. Hazam meter kimin awraýly adamyň yamanyny ört diýe. Ýani yamanyny örtüp ýaýyň ýaşatyn diýe. Yamanın ört Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. İnnallaha settarun. Hudaý Taala näme settardır, örtgüjüdür. Özüm her bir örtýän adamynyň gowurýandyr diýe. Bir kimçiligini tapdyňmy, bir ýamanyny tapdyňmy, oňa ýaýyp ýörme, şonu ört gaýtam ýaşatym ýaý diýipdir Hazrat Mahmud Aleyhisselam. Näme bilen bu işin tokmanymyň alim ýuliýa adamsy şu derejede de tawsyrdyr da. Ana ýa-ni awraýly kişiler kimler? Awraýly kişiler ýolbaşy adamlar, ýaşly adamlar, ýani bizim alim adamlarymyz, ahun adamlarymyz, bizim efadyna awraýly. Dünýede o din, ahiretde şolar awraýly boljak adamlar da alimlerimiz, ahun adamlarymyz. Indi ahun adamyň bir ýerde gıýbatyny edilse, gurruny edilse, töhmeti edilse, Allah saklasyn dilini uzatmalar, goşulmalar, oňardan şol gıýbat edilýän ýerden gaýtmaly, turmaly. Näme üçin Hudaý tebarek we taala kıyamet gününde diýe gıýbat edýän adamyny alimyň diýeni ýa-da ýöneköý adam islenlik bir adamyň gıýbatyny eden adamlara kıyamatda diýe porsu maslagy agyna da azap berilýekdir diýe cehennemde. Ana şonu Peygamberimize bildirýär, Peygamberimizden men niýe gördüm diýe, cehenneme baramda adamlar gördüm diýe porsu maslagy götürdiler, öldürüm, ýanyp ötürdiler. Bu näme diýip soradym, men Cebrail perişte aýtdy diýe. Dünýede gıýbat edip adamlara eziýet beren adamlarna şu derejede düşüp diýe, gıýbat edip oňyň aýbyny aýdyp diýe. Ene şoň üçin hem hazam meter awraýly adamlarymyz, alimlerimiz, ahullarymyzyň gıýbatyny etmäliň. Alimler elbetde kemçilik bardyr. Elbette kemçiliksiz adam ýokdur. Günahdan bardyr elbette. Ýöne günahyny oň ýüzüne urup, günahyny aýdanyň bilen saňa hiç ilik peýda düşene gaýtam ziýan düşýär. Ilimyň bar bolsa, barda nesihat et. Bilýän bolsaň, ilimyň dogry ýolda barmaýan bolsa, ilimyň bar bolsa, barda şoňa ilimyň bilen, ilim ýoly bilen düşündir. Şonu düşündir bilen okmy diliň sakla. Ne kitaplarymyzda geçýär, kän alimler hakynda gurrunlar gelýär. Bir alimler bardy diye şeýle bir tonnalap tefsirler ýazardy.
tonalap kitaplara şerhler yazardy. Gaty uýuşul alimler diye infogunu aradan çykjak bolandy diye dilini çeýnäp ölüp gitdiler diye. Onuň şonnaky içindäki şo tadaky ýagdaýyny dilini çeýnäp aradan çykyp gidenine gatnaşyp gören adamlar aýdardy diye. Bu alimyň hiç ilik kemi ýok, ýekece kemi bardy. Plan ýerde bir Hudaý Taalanyň dosty bar. Plan ýerde bir alim bardy, ol şoň gyýbatyny edererdi. Öz topardaşlar öz jemaaty bilen oturan wagtynda şoň gyýbatyny, şoň aýbyny aglar ýörerdi. Şoň üçin molmolly aýdardy. Ýani käbir alimler geçipdir, şeýle bir giden medreselere näçe 4-5 medresanyň dersini dolandyryp gatykan müňlap milyonlap talipler ýetişdiren adamlar bolupdyr. Şeýle bir alimler ýetişdirse-de infonyny aradan çykanyny ýüzleri gömgök bolup gaty erget ýagdaýda aradan çykdy diýe. Muny minnäp görüp soraşdyrdylar şo döwrüň alimlerinden şol adam hükman suratda bir özi ýalak deňduş alimyň gyýbatyny diýenler ýaşaňa düşmançylyk görüp diýen bolmaly diýýärdi. Şoň alak erget zat alim adam adilini ýetirmeklik. Alim adam ahun adam diýilmi dilini haklajak bolmaly. Ol eýlemiş, pul beýlemiş diýen bir boş gurunlara getirmeli. Boş gurunlara ananmalylar. Oňarsan sila hormat etmeli. Näme üçin? Alim diýilýän sila hormat etmeli. Peýgamberimiň tawşyry bar ahyry. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Akrimul ulama, alimlara hormat edin. Fa innahum warasatul enbiya'i we rasuluh." Allah Taalanyň peýgamberleriniň we enbiyalarynyň miras düşerleri näme ulamalardyr diýipdir. Haýsy bir adam alimleri, ulemalary hormat edip, sila hormat etse, Allah Taala we Allah Taalanyň peýgamberini hormat etdigidir diýipdir. Hormat etmegem näme? Hormat etmegem iki görnüş bolýar. Sen şonu zahiri de hormat etmeli, batyny de hormat etmeli. İçinden hem hormatyň bolmaly, daşyňdan hem hormatyň bolmaly. Ýüzüne güler, ýüzüne bakyp eline oşanmalanyň bilen hem ýeňsesinden gyýbat edýän bolsaň, ýa bolmasa gyýbat edilýän ýerde ha şeýlemi diýip durýan bolsaň, onda sen alimy hormat etmedigiň, peýgamberi alimy hormat etmeseň hem Allah Taala we peýgamberi hormat etmedigiň bolýar. Näme üçin alimy hormat etmek, Allah'a we peýgamberine hormat etmek? Sebebi alim diýilýän sıfat Allah Taalanyň syfaty. Onam alimlere berdi, ahunlara berdi. We peýgamberiň miras düşerleri bolansa, peýgamberiň diýenine etjek boldan hukman suratda näme alimlere, ahunlara hormat etmeli, dilini saklamalylardan bir hormatçylyk etmeliler. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi var. Salasatun niktir. Üç sanak adam bardyr. La yestahiffu bihim illa munafiqun. Şu üç görnüş adamyny diňe munafyk adam peseldir, asker mensulik ederlikdir. Üç görnüş adam bar, şu üç görnüş adamyny pesel diýen bolsa biri, ýa şonu askermeýän bolsa hukman suratda şol adamda näme munafyklyk alamaty bar. Şol adamyň imanynda bir munafyklygy bar. Munafyk diýilýän näme? Ýürekden hiç ilik ananmaýa, daşyndan musulman bolan bolýar, dil bilen musulman bolýar. Yani amalına münafıklığın alamatı var diýilýär. Şu üç sanak adamy silemaza hormat etmede. Kim ol üç sanak adam? Zuşşaybatu fil İslam. İslam dininde baş wagt namazly, o agly orazaly bolup bolan ýagdaýynda alim bolmasa da, baş wagt namazy bitip duran ýagdaýda qiraatını düzgünle bilýän, orazasyny bitip duran ýagdaýynda orazasyny tutýan ýaşly adam diýär. Musulman dinine gelip musulmançylyk bilen bolup ýaşyny ulurdup ýaşly adam bolan bolsa, şol adama asker meslik edýän bolsa bir adam, ýa şonu pesel diýän bolsa, hukman suratda şol adamda münafyklyň alamaty bar bolmaly. Ýene biri wazzul we zul ilm diýipdir Peýgamberimiz. Alimiyet bolan, alimli adamlar. Bu ilim näme? Dünýä ilmi däl, din ilminiň, Kur'an, hadis bilýän ahun mollalar hormat etmese. Elbette din ilmini bilýäne de hormat etmeli. Bark sebebi näme üçin? Dünýä ilmini bilýäne de hormat etmeli. Näme üçin? Dünýäň üçin sen şondan peýdalanyp durýan ahyry. Dünýäňe peýda berýär ahyry. Islenip bir adam sana peýda berýän bolsa, sen ona ziyan ýetirmek, sen ona askermezçilik dogry wagtda. Amma din ilmini bilýän sana näme kömek edýär? Ahiretin gazanmaklyga kömek edýär. Ahiretine gazanmaklyga kömek edýän alyma sen hukman suratda hormat etmeli. Eger onu peselseň, askermeseň, bir ýerde gyýbatyny edip, aýbyny aýdyp, bir ýerde töhmet edýän bolsaň, näme munafyklyk alamaty sende bar bolmaly hukman suratda. Wal imamul muqsit diýipdir.
ve adaletli yol başa adam. Adil dost doğruca yürüyen, gülýäli yol başa adam, oňa zulüm edenek, ya wagtyny aýlygyny bermän, közäp berenek, işgärlerini hem göwünni tapýar, wagtyny aýlyklaryny berip beren, arasda yol başa adam näme? Sen şoňa äsgermän, sen şoňa hormatsyzlyk etsen, seni hukman zuratdan ama münafıklığın alameti bar olmalı. Allah saklasın münafıklığın alametinden. Ne alim adama hürmet etmeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya İttila'tu leyletil mi'raç. Mi'raç gecesinde men bardım diye cehennemi gördüm diye. Cehenneme varamda fara'aytu ekser ehliha. Cehennemin adamlarının köprägini gördüm. El fukara garip adamları gördüm diye. Cehennemin içinin köpüsü diye gariptan oldu diye de cehennem. Onun sahabeler soraptır. Ya Resulallah minel mal deyiptir. Ya Resulallah baylıktan garip mi? Malın, pullun garip diyen mi deyiptir. Peygamberimiz aydıptır. La yok deyiptir. Bela la deyiptir. Belki has doğrusu minel ilim ilimden garip olan adamlardır deyiptir. Ilimsiz gelip cehenneme düşýänler adamlar diýipdir. Näme üçin? Namaz okuyan sen ilimini bilmän okuyan. Okan namazyň kabul bolarmy? Bolmaz ahyry. Aýaňy elini ýumak farz bolan ýerler bar. Ýüzüňi ýumak, elini ýumak, aýaňy ýumak. Hudaý Taalanyň farz eden täretin farzyny hukman sen öwrenmeli bolýan. Öwrenmeseň näme? Şu gulagyň düýbünejik şey, gulagyň öňündejik bölejik ýerde bir darnagyň ujiýalyk bir ýerde bir gulagyň ujuny kalsa gulagyň öňündejik ýugulman bir gurýer. Sen täretin bitmedi, pargyny bitirmedi, hasap bolýan sen. Ya olmasa aýagynda bir bölejik İngan ujiýalyk basarýar gurýer galsa, howlup şapyr edip sen täret aldyňdamy? Şojağa şer galydamy? Pardyny bilmedin täretin sünnetlerini bilmän ýerine ýetirdiňdämi? Namazyň dogry däldi. Şoň üçin hukman suratda ilim öwrenmeli. Ilim öwrenip alimlere barmaly. Alimyň gıýbatyny edip hiç wagtam ilime ýetip bolmaz, ilim öwrenip bolmaz. Şo sebäpli Hazreti Mahmud Ýyşan aýdypdyr. Aklyň bolsa awraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýaşatym diýe. Awraýly adam oňurdugyňdan awraýsyz bolsa ýamanyny aýdyp oturmak gerekdir. Ýöne käbir ýagdaýlarda ýaman ýerine aýdyp şonu erbedişden gaýtarmak bar bolansaň ine aklyň bolsa awraýly kişiniň ýamanyny örtüp ýaýyň ýaşatym diýip aýdypdyr da Hazreti Mahmud Ýyşan. Allahumme salli ala seyyidina Muhammad.